Assalamu alaykum hormatly gitarist agalar, dowunlar, uýalar, dädeler, babalar, mamalar. Bu videoga hoş geldiňiz. Bu videoda biz akord öwreniriz. Gitara akordlary esasy ikinji bölümi. Yani bugün biz birinji bölümünden tapawutda bare akordlary öwreniriz. Näme üçin bare? Sebäbi bu akordlary baresyz çalyp bolanok diňe bareda başy akordlar. Şoň üçin bilimede birazjyk bekkä şomar bolýar. Tapa başlalyň. Başlamaka öňkü öwrenen akordlarymyzy ýatlap geçelim. A akord. A akord. D akord. D E akord. M akord. C akord. G akord. Inni başlalyň. Siz birinji videony gören bolsaňyz, muňa düşünýänsiňiz. Bu fa akord birinji, ikinji, üçünji perdeler. Inni berde birinji perde tutuşy bara tutýas, bara näme bol? Bir perdeden bar tarlaryny tutsaň bara bolýar. Süýen barmagyň bilen. İkinji perdede bolsa üçünji tar. Soň üçünji perdede bolsa 4 we 5-nji tarlar. Ýani näýdi? Birinji perde bara, ikinji, üçünji tar, üçünji perdede 4 we 5-nji tarlar. Fa akordy. Inni easy. Fa akord. Fa akord ýankyýaly elimiz hemme duran zat duran ýerine durýar ýöne bir ýokda çöde ikinji perdedäki barmak aýrylýar. Ortaky barmak aýrylýar. Inni fa akord boluşy. Inni üçünji akord. B akordy. B akordy we ikinji perdeden başlanýar. Yani ikinji perdede bara akordyny tutýas. Dörnji perdede bolsa ikinji, üçünji, dörnji tarlar. İkinji perde bara. Dörnji perdede ikinji, üçünji, dörnji tarlar. Şu görnüşde tutulýar. Bu akordy. Bu akordy ol ikinji perdede tutulýar bolan. Onun üçünji perdede ikinji tar, dörnji perdede bolsa 3 we 4-nji tarlar. İkinji perdede tutýas. Üçünji perdede ikinji tar, dörnji perdede 3 we 4-nji tarlar. Geçen tapar biz C akordyny geçdik ýöne çamasyny şoň çyň üstündäki masyny geçmedik sebäbi çamasy uza barada gitdi. Çama näýeli? Buluja üçünji perde edilşi bu akordy ýalyk ýöne bir perde öňe süýşe guruluş edil şoňky ýaly ýöne bula ikinji perdede başlaýar, buram üçünji perde. Ýani bu ikinji perdede bu akord bolsa bir gerek öňe süýşe sama akordy bolýar. Inni geçen tapar G akordyna meçipdik, ingilisçe G diýär. Oňam barasy bolman üçin, ýani üçünji perdede bara, 5-nji perdede bolsa 3 we 4 we 5-nji tarlar. Yani 3-nji perde bara, 5-nji perde 5 we 4-nji tarlar.
Pare atlamızı gutorduk. Bir-birden yine gaýtalak görküdüň size. Fa. Faem. B. Bm. Cm. Gm. Fa. Faem. B. Bm. Cm. Gm. Öňküler bilen aýtalasak. Ana şular ýaly. Sag bolun, sagmany öwrenin.